Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban tomoşaçylary, pederlerimizden miras galan ýazyň ýuwunyny gyşagatyk diýen ýaly pähimli sözlerini başyna täjeýleýän türkmen wenanlary süýt we süýt önümlerinden birnäçe azyk tagamlary taýýarlamagyň ustady hasaplanýarlar. Türkmen halkymyzyň durmuşyna süýt iňen wajyp orna ýeläpdir. Şonuň netijesinde süýdi gaýtadan işlemegiň täsin tehnologiýasy söräpdir. Enelerimiziň süýt önümlerinden taýýarlaýan tagamlarynyň biri hem gurtdur. Mehribanlar, biz hazynatly gepleşigimiziň bu sanyny ýokumly we biologlara baý bolan gurt we gurdyň taýýarlanyşy barada taýýarlamagy makul bildik. Süýt önümlerinden taýýarlanylýan milli tagamlar aşgaryna syňatynyň iň bir üýtgegsiz görnüşi bolup, olar taýýarlamakda enelerimiziň nesillere miras gallaran ýol ýörelgeleri häzirki wagtda biziň üçin nusgadyr. Mehmansoýar türkmen halky saçagy uludan ýazmak bilen ýaşlarda dogry iýmitlenmegiň düzgünlerini hem oýlanşykly çözüpdirler. Şu babatda gyşyna ýazyna giňden peýdalanylýan sygyryň we geçiniň süýdünden taýýarlanylýan önümler insan saglygy üçin iňen ýaramlydyr. Garagymyň giň sahrasynda, derýa boýlaryna ýedilen iri we ownyk şahly mallaryň süýt önümleriniň melhemlik täsiriniň has ýokary bolýanlygyna ata-babalarymyz irki döwürlerde de ähmiýet beripdirler. Hut şonuň üçin hem nakyllaryna göz göksiz bolma, ýaz agsyz, ýaz adygy gyş adygy diýilýär. Şoňa görä de sygyr süýdünden gattyk süzme, aýran, gaýmak, peýnir, meske, sary ýag, akkurt ýaly adyk önümler taýýarlanylýar. Süýt we süýt önümleri türkmen tagamlarynyň arasynda irki döwürlerden bäri möhüm orna ýeleýär. Çünki süýdüň ören ýokumly maddalara baýlygy, onuň adam eden üçin peýdalygy ir zamanlardan bäri ma'lum bolupdyr. Gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen neşir edilen Bereketli Türkmen Saçagy adly kitapda süýdüň ähmiýeti dogrusynda şeýle diýilýär. Öz evolýusiýasynyň ähli döwürlerinde türkmenleriň durmuşyna süýt iňen wajyp orna ýeläpdir. Şonuň netijesinde süýdi gaýtadan işlemegiň täsin tehnologiýasy söräpdir. Süýdüň özi hem içki hökmünde ulanylypdyr. Onuň köp görnüşli önümler günüň aşagyna guradylan gurtlar taýýarlanypdyr. Gurt biziň süýt basyryp gatyk eden, gatyk süzüp süzmeden, süzme guradyp gurd eden enelerimizden galan ýadygarlykdyr. Çarwaçylyk, mallarçylyk medeniýetimiziň önümi bolan gurt sowadagy ýok mahalyna süýt önümini derrew zaýalanjak adygy uzak wagtlap saklamak, ondan oňa gidilende ýanyň bilen ekitmek, çaý bilen içmek, gatyk süzme ýok mahaly ýumşadyp unaşa we ileka garmak üçin amatly bolupdyr. Gurdy taýýarlamagyň öz bolşly usul tärleri we adatça munyň üçin sygyr süýdüni bişirip içine gönözli önümi atyp, süýde atylan bu önüm onuň öz-özünden uyamagyna, gatyga öwrilmegine täsir edýär. Gönözlük atylan süýdi syrçaly ýa-da aýna gapda üstüni ýapyp basyryp goýýarlar. Ondan gatyk emele gelýär. Gatygyň ören irki döwürlerden bäri ulanylyp gelýänligine onuň türki dilli halklaryň arasynda gatyk ady bilen giňden ýaýranlygy hem tasdiklaýar. Gatyga arasaja süzme üçin niýetlenen nahmatadan dikilen çekide haltalara goýup süzdirseň, gatygyň suwy süzülip, goýu görnüşinde süzme emele gelýär. Bu önüm edebi dil medeniýetimizde çekide diýip atlandyrylýar. Oba ýerlerde howlynyň çetindäki agagyň şahasyna asylgy duran çekide haltalara gözüň düşýär. Parasatly enelerimiz şol çekide haltadan syzýan damjalary hem riýa etmän, aşagyna goýulan gaba toplanan suw melhem hökmünde ulanypdyrlar. Düzüminde insan saglygyna gerekli vitaminleriň ençemesini saklayan çekidäniň suwy turşumlyk tagama aşgarlyk häsiýete eýe bolup halk lukmançylygyna aşgadan yaralaryny berkitmekde ýymy tiňdiriş agzalarynyň keselleriniň öňüni almakda meşhurlygy eýe bolupdyr. Şonuň ýaly hem enelerimiz ol suwy başýuwlyk hökmünde ulanypdyrlar. Çekidäniň suwuna ýuwulan saçyň düýbüniň berk bolmagyna, saçlaryň dökülmeginiň öňüni almaklygy we reňkiniň öwüşigini atmagyna oňy täsirini ýetiripdir. Şeýle hem çekide suwuny öý şertlerine günnelik ulanylýan farfordan ýasalan çeýnek, käse, bulgur ýaly gapgaçlary oňat arasaryjy serişde hökmünde de ulanypdyrlar. Süzme önümi süýt turşy önüm bolup sygyr ýa-da geç süýdünden şeýle hem olaryň garynsynyň süzme we ýagy aýrylan süýtden ýa-da aýrandan çekide taýýarlanyp hem bilinär.
Gurt diýilip atlanyrlayan täsin we pedaly önüm taýýarlamak üçin süzme we nahar dozy ýeterlik. Ilki bilen 600 gram süzme ýagny 2 bulgur süzmäniň üstüne bir çaý çemçesi duz atyp gowy garmaly. Mazaly garlandan soň bir nahar çemçesi möçörnäki süzmäni eliň alyp, ululuk içili bölüp 2 eliň aýasyna mazaly togolamaly. Topjagazlary gapagyň üstüne düzmeli. Gurdy daşarda güneşde daşýaly guraýan çay goýmaly. Gurt güneşde 2 günne, öýüň içinde 5 günne mazaly gurap gatan soň taýýar bolýar. Togolanyp guradylan süzme guran tokgo süzme gurt diýip atlanyrlar. Gurda arasa mata haltalara salyp gışa çenli gury salkyn ýerde asyp goýýarlar. Egerde ýerde saklasaň çyýyk çekip zaýalanmak mümkin. Şonuň üçin hem asyp goýulýar. Gadim döwürde enelerimiz çekiden duz bilen garyp, ululuk içili bölüp, togolap, ýürüýte tuğdyň çyýbagyndan ýa-da gamşdan örlen, aşagyndan, ýokarsyndan howa geçip duran arasaja düşeň üstüne de serpdirler. Enelerimiz her bir ýeşe ak ýürekden ýapyşyp, hiç zat isrif etmän ýygnamaga çalyşypdyrlar. Ak gurt uzak wagtlap saklanypdyr. Onu islan wagtyň döwüp, owradyp iýseňem, suw atyp çal edip içseňem tagamly bolupdyr. Uzak ýola gidilende hem ýanlaryna ak gurt göteripdirler. Bir bölejik ak gurdy agdyň assaň uzak wagtlap tagam küýsetmändir. Häzirki wagtda hem gurt önüme gyşyna suwda eredip aşga tıklamak üçin ulanylýar ýa-da çal edip içilýär. Tagamy we hili oňat saklanýar hemde naharyň ýanyna gowy içip bolýar. Ilmi maglumatlarda gurdyň düzüminde kali, kalsiy, protein, fosfor materiallarynyň A, B we D vitaminläriniň barlygyny tasdiklaýarlar. Şoňa görä-de çekideden taýýarlanan ak gurt tagamlary insan saglygy üçin diýsen peýdalylar. Görünüşi ýaly şu maglumatlar halkymyzyň ak önümlerinden tagamlary taýýarlamaga aýratyn hünär hökmünde garanlyklaryny görkezýär. Halkymyzda süýtden önürilen önümlere ak tagamlar hem diýilýär. Hoç şonuň üçin hem süýt önümleri hakda görüň edilende kümüş taşly enelerimiz süýdi aýak astyna ýa-da ýörelýän ýola dökmeli dälligini ýaşlara öwt ünne edýärler. Bu barada dili senaly enelerimiz ak süýt önümlerini hapa ýere dökmek günä bolýar diýip ünneýärler. Häzirki döwrümizde asyrlar aşyp gelen milli aşpazlyk sungatynyň naýbaşy görnüşleriniň biri bolan ak gurt tagamyny taýýarlamagyň milli ýörelgeleri dünýä aşpazlyk sungatynyň gazananlary bilen baýlaşyp insanlaryň saglygyny berkitmekde aýratyn ähmiýete eýdir. Mallarçylyk hojalygyna süýdi gaýtadan işlemegiň islenlik usuly onuň iými tökmünde ulanyş möhletini uzaltmaga gönükdirlendir. Utgoşukly ekrançylyk mallarçylyk hojalygyny ýöreden türkmenlerde uzak ýyllaryň dowamynda owa hojalyk mallarynyň süýdini gaýtadan işlemegiň galynlysy tehnologiýasy kemale gelipdir. Bu däpler asyrlaryň dowamynda kämilleşdirilip, nesilden nesile geçirilip, olaryň aglabasy hususy hojalykda biziň günlerimizde hem dowam etdirilýär. Görşümiz ýaly türkmenler tebiği usullary ulanmak arkaly süýtden tagamlary duzlyja gurtlary taýýarlapdyrlar we olary bir näçe wagtyň dowamynda zaýalanman saklamagyň täsin tärlerini ulanypdyrlar. Süýt önümleriniň saklanylşynyň milli däpleri irki döwürlerden gözbaş alkaýdy. Bu däpler türkmen topragyna kemale gerip, olaryň ulanylşy hojalygyň durly görnüşlerine baglydyr. Süýt önümleriniň ýörüýte döwlet karhanalarına öňürilip satyga çykarylmagy, günnelik durmuşda sowadagy enjamlarynyň ulanylyp başlanmagy, sargan, meske, saryýag ýaly önümleriň her bir hojalykda taýýarlanmagynyň derurlygyny aradan aýyrlýar. Muňa garamazdan milli mirasymyza aýagly garaýan halkymyz bederlerimiziň asylly däplerini nesilden nesile geçirip, döwrüň talaplaryna görä kämilleşdirip, şu günlere çenli saklap gelýär. Mehribanlar bizem ata-babalarymyzdan göreli alyp, asuda watanymyzda däp desurlarymyzy dowam etdirip, üýtgewsiz geljekki nesillerimize ýetirmäge we milliligimizi tuğ edinip kemale gelýän ýaş nesillerimizi millilik ruhunda terbiýelemäge çalyşalýan. Şunuň bilen hazinatly gepleşigimiziň täsin tagam bolan ak gurtlar barada taýýarlanan sany geçirip gutarýas. Gepleşik göwnüňize yaran bolsa ona laýyk goýmagy we tesbir ýazmagy, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Egerde siz gadymdan gelýän edim gylymlarymyzyň haýsy barada bilmek isleseňiz, onda bize öz tekliplerinizi ýazyň. Biz bolsa siz bilen hoşlaşamyk. Sebäbi Türkmen Portal Elmydama online ýatdan çykarmaň Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.